Sahabalan mir peygamberimizden soraptır, ya Resulallah sen haçan peygamber boldun dip. Sahabalan mir Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan soraptır, sen haçan peygamber boldun dip. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam cevap beriptir, ve Adamu beyner ruhi vel cesed. Atamız Hazreti Adam palçıkta qurip yatıydı, hazır can verilmepti, men peygamberdigim asmanını gurrun boldudu diptir. Ine açıqraq diýenim şu bir. Sen haçan peygamber boldun dip soran sahabalan biri Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, ve Adamu beyner ruhi vel cesed. Hadisun sahih. Hazreti Adam'a can verilmepti, yöne süýünüp ýatydy dipdir, palçığı gurip. Geçen hefte gurrunda, geçen hefte ýirek ýetipdi gurrunumyz. Hazreti Adam'ı Allah Azze Celal surat berip yatyrypdy. Ve Hazreti Adam canin mani 40 yıl ya 40 gün süýünüp gurip küýde ýanyp bişmez küýde ýaly bolup häzir ýatydy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan soralypdyr, sen haçan peygamberlik berildiň dip. Şonda ey cemaat şunnaýdyň, şi okuyan mübarek hadisimi tamam firqahay islami, tamam musulmanlar, tamam ulamalar kabul etýän zada. Bir adam şunu yok bu jerek hadis däbi diýse, onu sawady da ýokdur, ilmi da ýokdur, şahat akıllı ýok bolsun. Bir tamam firqahy islami kabul etýän zada. Adam atamız canin mepti palçık qurip yatydy, men peygamberdim dipdir. Inni soragy elýär, ýani nämeşi? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýani 5 ýyllap ýaşaýyşyny aýtdyk, 1400 ýyl mundan ozal bolupdyr. Manasyny aýdyp berelim. Qala al-allama ibn Kesir ve amma fil mala'il a'la فقد كان أمره عليه الصلاة والسلام مشهورا مذكورا معلوما من قبل خلق آدم على نبينا وعليه الصلاة والسلام كذا في البداية والنهاية. Yani Hazreti Adam yaradılmaka feriştelerin arasında yerwen yaradılıptır, feriştelerin arasında gurrun bolýanmışdyk. Bir Muhammed dip aleyhissalatu vesselam Allah'ın bir söyün bendesi bar dip gurrun bolýanmışdyk ki inni yaradılacak, peygamber boljak öldü dip. Başka peygamberler agdalmaýanmış. Bir takdirde var. Takdirde yazmıştık da, takdirde hemme peygamberler var. Takdirde sen menne var. Sen men gurrunumizde var. Takdirde hemme peygamberler kadanın içinde barahim. Yok, asmanlarda gurrun bolýanmışdyk. Hazreti Adam halk bolmaka. Bir neçe ulamalar aýtýanlar, riwayetlerde bar dip, Hazreti Adam halk bolmaka arşın sütüllerini cennetin içinde, cennetin kafsına la ilahe illallah Muhammed Resulullah yazık dip.